Lewabın köp uğurlu hastaxanasynyň öňkü baş lukmany koronavirus keseli bilen aradan çykdy. Türkmenistanyň saglyk edaralary resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 wakalary barada habar bermeýän wagty ýurtda ila tarasynda ýaýraýan koronavirus keseli barada habarlar gelip gowuşýar. 17 sentýabrda Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine ýerleşýän köp uğurlu hastaxananyň reanimasiýa bölüminde 62 ýaşly bir hirurg koronavirus keseli bilen aradan çykdy. Bu barada Türkmenabadly bir Lukman Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Ol köp uğurlu hastaxana täze döredilen wagtynda Heniz Niýazow döwründe 1999-njy ýylda hastaxananyň ilkinji baş lukmany bolup işe başlan Lukman. Häzirki wagtda çen ol köp uğurlu hastaxanada hirurg bolup işläp gelýärdi diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lukman merhumyň emeli alış ventilatoryny aradan çykan habar verdi. Mundan ozal Azatlyk radiosu 14 sentýabrda Türkmenabadda 62 ýaşly hirurgyň reanimasiýada emeli dem alış ventilatoryna çatylanyny habar beripdi. Hemme lukmanlar şol lukmany bejerjek bolup näçe tagalla etdiler ýöne koronavirus keseli olary başartmady diýip Türkmenabadly Lukman gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä aradan çykan Lukman COVID-19 bilen kesellän näsaglaryň saklanýan 14 günlük karantinine hem işläpdir. Ol Lukmanyň ogluny we gelinini hem COVID-19 koşupdyr. Olar häzirki wagtda köp uğurlu hastaxananyň reanimasiýa bölüminde bejergi alýarlar diýip Türkmenabadly Lukman Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu günler medisina işgärleriniň arasynda COVID-19 köp duş gelýär. Ol keseli bilen kesellän başga da adam köp ýöne ýeterli test geçirilmän soň köp adam aýak üstüne geçirýär. Mediklerden bolsa tiz-tizden test alınýar. Mediklerdäki keseliň netijesi şol testlerde belli bolýar diýip Lukman gurrun berdi. Habarçynyň saglyk puduwunaky çeşmesi Lewap vilayatyny ýene bir täsirli adamyň COVID-19 testiniň pozitif netije görkezdenligini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabadyň köp uğurlu hastaxanasynyň ýene bir öňkü lukmany koronavirus keseli bilen keselläpdir. 2002-2016 ýyllar aralygynda köp uğurlu hastaxananyň baş lukmany bolup işlän Hudaýberdi Jumaýew COVID-19 diagnozy bilen agyr ýagdaýda ýatyr. Ol häzirki wagtda Lewap vilayatynyň saglyk müdürlüginiň statistika bölüminiň başlygy bolup işleýärdi diýip çeşme gurrun berdi. Ol Jumaýewiň başlyklyk wezipesi bilen bir hatarda Türkmenabad şäher häkimliginiň ýaşaýyş jaý we mellek paýlanýan bölüminiň agzatydygyny. Onuň 2000-2017 ýyllar aralygynda Türkmen parlamentine deputat bolanlygyny aýtdy. Ol ören täsirli adam diýip Türkmenabadly çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä ähli näsaglar Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastaxanasyna däldi. Esasan Türkmenabadyň köp uğurlu hastaxanasyna kabul edilýärler. Ýokunç keselleri hastaxanasynyň medisina işgärleri karantin lagerlerine hyzmat berýärler. Türkmenabadyň şäher hastaxanasynda da COVID-19 pidalary bar ýöne olaryň anyk sanyny bilemok diýip çeşme gurrun berdi. Ol şu günler howanyň çigirekleşýänligini, beden gyzgynlygy ýokurlanýan adamlaryň adatça öý şertlerini bejerip almagy saýlap alýanlyklaryny, ýöne öýde test we rentgen mümkinçilikleriniň ýokdugyny, adamlaryň hastaxana ýüz tutmaga gorkýanlyklaryny, sebäbi ýüz tutan ýagdaýlaryny olaryň ähli maşgal agdalary bilen bilelikde ýüzüňeleşdirilýänliklerini gurrun berdi. Şol iki lukmanyň başda COVID-19 alamatlary bolan bolsa da öýlerini bejergi alypdyrlar. Soňra olaryň ýagdaýlary erwetleşip başlandan soň hastaxana ýerleşdirilipdirler diýip çeşme gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny awgustyň soňky 10 günlüğünde ýörüýte uçurlar bilen ýurda getirip başlady. Olardan koronavirus synaglar alınýar we ýurda getirilen raýatlar 2 hepde karantinne saklanýarlar. Türkmenabadda we onuň eteklerine azyndan 3 sany uly karantin zonasy ýerleşip daşary ýurtlardan gelen ýolagçylar bu ýerlerde 2 hepde möhlet bilen hökmany karantinne galmaly bolýarlar. Türkmenabadly çeşme Belarusdan getirilen 4 raýatyň koronavirus barlygynyň pozitif netije görkezdenligini aýtdy. Olara da şol diagnozy goýdurmadylar diýip ol çaklady. Çeşme ilkinji nowbatda daşary ýurtlardan getirilýän raýatlardan koronavirus testini geçirmek işlerinin ileri tutulýanlygyny, soňky 2 günüň dowamynda 2 aýry başga uçur gatnawy bilen Malaziýadan we Dubaýdan ýurda getirilen raýatlarda saglyk synaglarynyň geçirilenligini habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýurtda koronavirus keseliniň bardygyny ikrar etmeýär. Döwlet medeniýet hökümetiň pandemiýanyň öňüni almakda iş bitirýänligini habar berýär. Şeýle habary Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine salgylanyp 17 sentýabrda
Azerbayjanyň Trend neşri habar berdi. Onun aýdylmagyna görä Penşenbe güni türkmen resmiýetleri bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri bilen online duşuşuk geçirip Türkmenistany koronavirus keseliniň ýaýramagynyň öňüni almakda görülýän çäreler boýunça maslahat etdi.